Bir gelin adamsın söýgän ekeni. Gawanyp, örtünüp köýgän ekeni. Adamsy bir gelini seredäýse-de zat ýok ýerden gatyberýär ekeni. Ýogsa ýigit öz gelininden özgäni söýmendir. Ya söýjegem bolmandyr. Maşgalan adadyň mukaddesdäbin oýun edip ýeke gedegen bolmandyr. Gelini bolsa şol gawanyp ýörenmiş. Ahir bir gün ýanky ýigit ölünmüş. Asallan ölümi ýa-da hasratdan, ýa ýersiz iýgenişden ýa ýalan gittin. Belli däl ol bizi mälimi, ýanky gelin ýitiripdir ärini. Gün-günden saralyp sorupdyr gelin, ağlap saçlaryny ýolupdyr gelin. 40 gün soň ärini o dünýä ýoldan, şol gelin barypdyr ýanyna mollan. Diýipdir mollamyz, ötgün günämi, sen görüp bilýäňe iki dünýäni, ärim öllü haly neningdir diýen, şunu aýdyp meni begendir diýen. Molla kitap açyp atypdyr palyn, ýeňletmäge ejel gelýän ahwalyň. Ýöne men bir zady bilýän elbetde, sen eziz adamyň jaýy jennetde. Uçmakda hür qayızlar alıptır daşın. Arkayn bol, gelin senin yollaşın, hedil edip iyi biçip gelip bör onna. Heyde arman bolurmy, hür qayızlan söýgen oglanna. Gelin tutuşupdyr mollaň sözünden, göz ýaş däldi o çykypdyr gözünden. Berde hasrat çekip börka aýaly, kim şunul cennetde keyip şeker ýaly. Hür qayızlan elinden alaryn ony, baryp men dogdoga salaryn ony diýip gelin gadap bile turanmış. Molla bolsa şol aňaryp turanmış. Ol gawanyp ýigdi behiş qayydyndan gidäkmişin öz äriniň qayydyndan.